Salam hemmäňize. Biz sizi bugun Aydın Üniversitetining beýlek sanodaky üniversitetlerden tapawdy näme şonu aýdyp geçmek isleýäris. Giňişleýän aýdamyzda Aydın Üniversitetine saglykdan inženýerçiligiga, inženýerçilikden mugallimçiligiga, mugallimçilikden synaga çenli ähli gurulary hödürleýär. İstanbul'un durna katlarına häzirki zaman üniversitet şäherçeleri, barlahhanalary, simulasiýa merkezleri we teknik infrastrukturasyny hödürleýär. Güýçli öz gurulary boýunça hünärmen akademikler bilen okumaga mümkinçilik berýär. Saglyk we inženýerçilik oglaryna ilmi gözlegler we taslamalar bilen hem tapawutlanýar. Köp bölümlerinde ingilis we türk dillerinde okumaga hem mümkinçilik bar. Erasmus'un üssü bilen halkara tejribe toplamaga, daşary ýurt programmalaryny okumaga hem mümkinçilik bar. Üniversiteden amaly bilim modeli netijesinde talipler teoretik bilimleri tejribe bilen birleşdirmäge mümkinçilik berýär. Bundan başga da hünär merkezi talipleri iş durmuşuna taýýarlamak üçin işçen gollaw berýär. Üniversitetiň ýyllyk tölegini Türkmenistandan hem töläp bilersiňiz. Üniversitetiň depozity ýyllyk tölegini ýartsa. Üniversitet biziň resmi hyzmatdaşlygymyzdyr. Şonuň üçin hem ähli hyzmatlar bizden bolat. Hat hem gyňşylyň maglumat almak isteseňiz siz hem biz bilen habarlaşyp bilersiňiz.